Esselamu aleyküm, hormatly watandaşlar. Saparağa salamu aleyküm. Keminenim Serdar. Waalaikum. İkinize de salam. Waalaikumsalam, ildeşler Sapara, Halmurad ağa ve Serdar ağa. İyileşler. Salamu aleyküm. Hemmeňize. Kemine size de salam. Buyur Halmurad ağa. Salamu aleyküm edildi. Serdar enim sen salamlaşacakkan biz bile. Yaştaňak. Salamu aleyküm edildi. Halmurada salamu aleyküm. Safara salamu aleyküm. Kemine de size de salamu aleyküm. Wa aleyküm selam. Salam. Hormatly watandaşlar, bugün 21-nji dekabr biziň Türkmenistan watanymyzyň taryhyna bir belli gün bolup galjak. Olam nämeden belli? Şu gün 21-nji dekabr 2006-njy ýylda Türkmenistanyň diktatory Sapar Murat Niyaz amanadyny tapşyrdy. Ine şu barada, şu taryhy waka barada bilen gören eşiden zatlymyz barady. Halkymyz bilen söhbetdeşlik geçirmek. Soň ýene de bir mesele bar, sorag bar. Onu mene enime Serdar öýde aýdyp berer. Onu şol Sapar Murat Niýazow meseleni kimden başlaýar Sapar ağa? Onu bilýän diňe ikimiz bolup dursa, sen aýdyp başlajakmy ýa men aýdyn? Sen aýdaý Halmurat, öýdüň aýdaý. Bolýa, hormatly watandaşlar, bilşimiz ýaly Sapar Murat Niýazow Türkmenistanyň häkimet başyna 1985-nji ýylyň dekabr aýyna geldi. Edil 21 ýyl wagtdan soňam şol dekabr aýynyň 21-ine amanadyny tapşyrdy. 21 ýyllap döwletimiziň başyna oturan adam başta şol Kommunistik Partiýanyň birinji sekretary, sonra 90-njy ýylda Türkmenistanyň parlamentiniň başlygy boldy. Ýanwar aýynyň oktýabryň 27-sine çeldi. 90-njy ýylyň 27-nji oktýabryna Sapar Murat Niýazow alternatiwsiz hally Türkmenistanyň prezidentligine saýlandy. Sonra 99-njy ýylda Halk maslahatynyň üssü bilen kömegi bilen ömürlük prezident derejesine ýetirildi. 2006-njy ýylda da ine tarpa taýin ýagdaýda aradan çykdy habar geldi. Ýöne hakykatdanam şu ajalyna öldümi diýilen sonra häli häzirem çelli halkymyzyň öňünde durdy. Şuna dogry jogap ýok şu güne çelli. Näme üçin? Sebäp onun ölümi doğru dürüst halka ayan edilmedi. Birinci sebäp döwlet ýol başçysy ýok bolanyna muňa döwlet komissiýasy düzülýär. Şol komissiýada ýanky medisina ýanky barlygynyň geçirýärde jefedi. Şonu ekspertiza da barlygy diýeni ekspertizden geçirýär. Sudmed ekspertiza diýilýär. Sudebni medisinski ekspertiza. Şonu bir topar lukmanlaryň konsülümi bolmaly. Şolar netije çykarýarlar ine şu jefedin ýa şu ýol başynyň ölüminiň sebäbi şu zatlardan ibaret diýip aýan edilýär. Ondan şol maglumatyň halka ýetirilýär medpugatyň üstü bilen. Şu zatlar Niýazowyň ölümine edilmedi. Biz resmi ýagdaýda 21-nji dekabr Niýazowyň ölen güni diýip aýdylýar. Käbir maglumatlar ýa çeşmeler aýdýar. Ýok, ol bir kun öňünden öldü. Sonra şonu Qurban Gulyny tasdiklarlaryndan sonra halka aýdyldy diýilýär. Ýene başga maglumatlar bar. Men häzir şolaryň üstüne gyýyşgaça durup geçen özüme aýan bolan maglumatlardan ýa maňa şol günlerde gelip geten maglumatlary halk köpçüligine şu güni ýetirmege makul boldy. Niýazowyň ölen güni meselem halka yglan edilen şolta ýeme Berdimuhammedow wagtlaryň hökümete döwlete başlyk diýip saýlanylýança öz aralaryny şol kiçik rukdyk köp köşüň içinde öz aralaryny ılalaşyg gelýänçe Niýazowyň ölümi barada daşary ýurda ýa ilata yglan edilen ýer ýok. Diýmek köşüň içinde şol gün uly dawa bolupdyr kim prezident bolmaly Niýazowdan soňra.
Täp on ölümü garaşylmadyk ýagdaýda bolup geçildi diýdi. Ýöne on ölümü barada daýdylan zatlar bar. Näme üçin şüpheli görünýän Niýazowyň ölümi? Ýadyňyzda bolsa şonun 4-5 ýyl ozal ýanky dünýäde iň belli kardiochirurg Germaniýaly doktor familiýasy şumal ýadyma düşene şol gelip emma Niýazowy emede Germaniýada ýüregini operasiýa edip şoňa täze ýürek diýmän ýöne şoňa gerek esbaplary goýdy we Niýaz 90 ýaşaýan satyan garantiýam bar diýip aýtdy şollar. Ýöne bilşimiz ýa Niýaz 66 ýaşynda ýogal. Demek 24 yıl yanında yaşamalıkken sol yürek bilen. Demek yürek berdi hiç şeyli ama peskelçiliği yok yürek tarafta. Onun ölümüne. Onun näme var? Onun in olay adamsı öz eli bilen sol bir tablet kanı böyle yani saçını bilece oturup kraskalışı yani Kurban ulu berdi Muhammed. Onun maşı onun goloyunu gelip bilen yenen bir adam iki adam. Biraz onun düşöğüne, iýmegi daşından gözälçilik edýän Aleksandr Jadan. Beýle kisem ýanky Viktor Khramov Niýazowyň gapy sakçysy, sekretary, şol gelen adamlar nowata goýa kim girmeli, Niýazowyň ýanyna kim girmeliler. Şol ölçeýe ýöne soňky döwür SSR ýykylandan soň ol ýa eger açyrçaw kadrlaryň ýol başçysy bolan bolsa Türkmenistanyň. Olam soň ornatary bolup halk başlygyna çelli şolar özleri tapyp aktaryp wezipe tasdiklap dini Niýazow bol çekme ertiýän. Demek ene şol üç adamdan başga Niýazowyň teniniň janynyň goroýuna baran adam ýok. Bellek goýun, birinjisi şol ýanky Kurban ulu berdi Muhammed. Günne duşuşya işçek dermanlaryny berýär, dawlenesini ölçeýär. Ýenem şolar ýalda saçlaryny bile oturup iksem den kraskalaya sebäp Niýaz gorkak adam bolan soň şu ýerde aýtmaly ýeri geldi halky. Niýaz şu özüň zäherlenip öldürler bilen gorkup gelen. Şoň üçin şu Kurban ulu tabletke getirse de şu tabletken den böl ýarsyn oň agzyna atdyrýar, ýarsyn hem özü içýärdi. Ölse birinci Kurban ulu ölmeli. Saçın kraskalarına da şeýle şu kraskanın içinde zäher bolmasyn ilk baştan on saçın boýa diýaly gara, soň ýa şu kraskany öz saçyny öldürýär. Ine şolar ýaly düzgün tertip bolar. Köşmüň içinde. Ol hakykatdan hem şeýle. Soňra binädip ölüpdir. Maňa aýdylýan bir aýdylýan zat şonu uku derman beripdirler maňa. Atyken dozasyny beripdirler, şo ukuda ölmeli eken. Onuň bilen ölmändir. Maňa gelen habara bar. Soňra jaýlanandan soň bir gün ýarym gün geçenden soň şol ýanky uku ýemesi böwresinden çykyp oýanandyr da tabydyny. Şonu gyýgyryp başlapdy. Bir şol gyýkylygyny şol postda duran ýa sallat eskerler we patriotlyk karaw. Şolaň bir kysanyny därlenýän ýagdaýa gelipdirler de. Mawdalaýdan gyýkylyk gelip durýar. Ine soňra şu ýagdaýy anyklamak üçin şol döwür Niýazowyň maslahatçysy bar eken, o wasyna şol gökçedir. Şol mollaçylar adam hem şol müjewir edip goýulan şonuň gubyrna ýa mawdalaýyny. Şolar giýje gelip bir topar ýaşyly bilen ýanky mawdalaýyny açýalyp şu tabydy jaýlanýar. Görsele içinde diýe şol jeset erap akyp ýatyr diýe. Onuň üstüne ýanky gumgarly klor döküp täzeden ýapdyrlar bizden. Demek binemen anladı. Sudebni medisina ekspertizanyň bolmadygyny anladı. Eger şol bolan bolsa, adamyň içgoşy çykarylyp, soňra balzam edilýär şol jeset. Şoň eger tabutda ýa mawdalaýda ýerleşdiriljek bolsa, onu näme üçin onu jeset porsa ýabatay. Demek şu zatlaryň hiç birisi geçirilmedi. Ýöne başga bir maglumata görä mundan 3 ýyl ozal maňa geldi Kariýewiň aýdan zady bar, şol maşgalasy onun şol ýöle ýa medisina işgärlerinden şolaň bir tanysy gatnaşanmyşyn şol aýal hamany şol göwräni kesmäge ýa-da şol sudmet ekspertize bar. O bir adam bolup bilmelerle bular ýaly ýagdaýda döwlet komissiýasy döredilýär. Bir topar ýanky egni halatly doktorlar bolmalylar ýa lukmanlar hemmesi şoňa gol çökmeli. Hiç bolmany şol Germaniýadan şoň ýüregini bejeren doktor hökman gelaýmelidir de. Sebäp oňa tölenen pul ummasy gatken. Ýöne şu zatlar edilmeli. Ene Niýazow öldü diýeli. Onuň ornuny kim eýlemeli? Konstitusiýa boýunça eýlemeli adam şol güne
Türkmenistan'ın meclisinin başlığı Öwezgelli Ataýew. Şol adam, şol Niyaz öldü diýilen minudundan başlap täze prezident saýlawy geçirilip, şol prezident halkyň öňüne, parlamentiň öňüne kasam kabul edýänçe döwletiň prezidentlik wezipesini, borjyny şol adam ýerine ýetirmeli. Ol adam bir sagadan, Öwezgelli Ataýew bir sagadan häkimede golaylatdyrmadylar. Diýmek şol köşkde bolan dillugşukda, dillugşuk hakykatdan dillugşukda Öwezgelli Ataýew ay ene sen bir ýegenin durmuşa çykjak bolsa sen ona päsgel beripsiň, ol özüni otlatmaýajagyna kast etjek bolupmy diýilen bahana bilen ene munyň bir gecede tutup ertesi günden 8 ýyl azatlykdan mahrum edýär, gapdal bilen aýal görüşüne basýar. Ene Niyazyň jaýlanmaly gününde de ene bir ýanky jaýlanyş komissiýasynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bellendi. Bu bolsa Sowet zamanynyň bolup gelýän däp ýaly birinji sekretar ölse kim şol ölünje setin jaýlanyş komissiýasynyň başlygy bolsa şolum şonuň ornuna geçýär. Bir däp ozallan gelýände. Ene Gurbanuly şeýdip ene bizim döwletimiziň başyna geldi. Niyazyň ölümi ne şu bilen bar. Men bar bilýän zat. Başga näme sorag bar bolsa any watandaşlarymyz ýa ýigitler siz berin, men ona jogap bereyim. Deme Halmurat bir deme wa halkyň dünýäň halklarynyň arasyndaky neme zakanamerность ýa kanunyna laýyklyk nädik gelen orada şey diýem gidýämisin. Döwletiň başyndaky adamlar nädik gelen orada şey diýem gitmeli. Diýilen bir tebigatyň kanuny ýa kanun barmyşyn. Öňe sen nämäňe bir goşmaça aýtdym da. Sözü Serdara beräýel. Şu hemen açık edelim mi? Ne edip gelen olsa, kim getiren olsa şol alıp gitti manysy berýärdi Niyazowa. Son öňýärli ýene birje zat bar, şoňa remarka hökmüne aýtmaly zat bar. Niyazowyň ölümünden bir iki hepdemi o. Şo Russiýadyň Gazpromynyň başlygy şol döwür onuň familiýasy näme-de? Çernobyldin. Yo, Bäkirow, Rem Bäkirow. Şol Aşgabatda gelip gitdi. Yani şo taýda mesele çözülen bolmaça melle ol Niyaz nähil diktatorym bolsa käbir meselede onun adalatlyk däde ketçarlygy bardy da öldü ýerine gögörçek bolup ýok diýdimmi ýok howa diýdimmi howa diýmek bahasyny ılalaşan nälerlerde gazyň neftiňmi bilemem. Ene şonun iki gepde geçmenden soň Niyaz ene amanadyny tapşyrdy. Ene bir ýagdaýym bar. Indi men şu taýda bir näme bozajak bolýan. Indi Niyazow diktator ýaşady, öldü. Indi şunun nädip diktator bolşy, nädip ýaşaýşy, nädip getirilişi barada meselany gozgamaly mıkan diýen. Gidişi belli. Şu wagt siz görüňerdiňiz. Hasam köp şu esasanam häzirki Gurbanuly bilen bile därleri paýlaşyp bitýänligini bilem zoktuk ýani. Birinji ezek eşitdim ben ona. Hakykatdan bir ütgeşik. Yani diýmek Gurbanuly iň başyndan bäri bar bu oýunyň içinde. Yani oýunyň gahrymanyny Niyazow edip belläpdirler. Belli bir wagtdan soň gahrymany ütketdiler. Yani şu Niyazow gahrymany kim nädip getirdi? Ondan soň ýene bir näme bar? Şu Niyazow 95-nji ýylda diktator bolan olmaly. Yani doğulu diktatorluğunu ılan edýän olmaly. 95'ten öň näme boldy, nirelere geldi? Yani şu Eme kemine bir zat barda şu Türkmenistanyň döwlet ýolbaşçylygynyň nemesinde wezipesinde iki tane ulu wezipe bolan bolsa da diktatura Türkmenistanyna bolmadylygy gaty ahmaldy da. Şoň üçin şoňa bir adama getirdiler de. Bizde Sowet ministriň başlygy bardy. Şo wezipe bardy. Sowet ministriň başlygy wezipesi, premier ministriň wezipesi diýip düşünberler. Ýeme bardy. Kim adyny aýt Halmurat o da şoň. Kim o? Han Ahmedow soň. Han Ahmedowdy. Ene ony toğutan
4-nji ýyllerde, 93-nji ýyllerde yapdylar öýden. 92-ň ahyrynda onu eme uğratdylar. Türkiýe ilçe edip 93-nji ýylda ýygyna çağırıp soňa bileme bir ýerde Lewap welaýatynyň haýsam bolsa bir etrabyny şol öýtüs sowlugyna saklanypdyrdy. Soňa özüm öň ýany Gyzlarbada gelip Dowduk tepesi Pırnıvar owasyna ne ýok edýär. Bunu ýuwaşlyk bilen planly programmaly edilen bu ýöne birden tarp edip ýa-ni bu diktator bolsam bolanok bu hemme jedi planly programly ilkilek şo wedipeleri gerekli struktura getirmeli, bir adam bolmaly. Daşyndan bir adamyny upravlýat edip bolýar-da. İki adam bolsa eýem kyn. Belki de mümkünem däldir. Bir bolýar diýer, beýleki ýok diýer, garşylyk çykýar-da. Ýöne bir adam bolanyny bir adamyny upravlýat etseň, ähli respublikany upravlýat edip bolýar-da. Şoň üçin daşky uýjun esasy nemesi şo taýda bir adam bolmaly-da. Ol adama da getirdiler ýuwaşlyk bilen, aratalap getirdiler-de. Döwlet guruluşyny şoňa ilkilek nemetdiler. Ol bir günde bir ýylda bolýan zat däl, bu 3-4 ýyl aldy, 94-nji ýylyň ortasyna çenli bu zatlar ädim gitdi-de. Soň 94-nji ýyla çenli öňe bir tapar aýtdyk, şulaň eline iqtisadi resurs ýokdy. Iqtisadi resurs hojalyklaň elinedi. Yani pudoklaň elinedi diýen has dogry bor. Pudoklaň eline bolanda hemme jesi bir ministerstwaň elinede däli. Ol her bir ministerstva 200-300-500 kärhanada bar hatda. Hersiniň hasap kitaby bar, işgäri bar, nemesi bar, öndüren satyp o pulun girdi jedwalya çykdyjysyna aýran soň kär galýa, kärinden peýdasyndan döwlete nalog berýär. Den onun elinden plan çany beýlek geçirip olar ýalyk buyrugum berip bolanok kanun işlepdi-da. O kanun erbedi işlerin yani motivasiýasy ýok bolsun ýöne buhalteriýasy beýlek hasap kitaplary gatwa işledi. Yani goşa buhalteriya diýilýär-de, dwaynoy goşa hasap gidýändir. Onu nähile bolanyny da kontrol edip bolýandyr. Onuň ýeke bir ministerstwaň ýa bir kärhananyň nemesinde däldir. Goskomstatda da şoň hasap kitaplary bardyr. Sen döwlete atçot berýän ol bilen ikisini deňeşdirip bolýandyr. Onuň gosplanly bir edara bar. O taý bilen sen elmdama barlaşyp durmalylar. Onuň büdjet diýip bir edara bar. Oň nemesinde hasap kitap bar. Hemme zady yalan sözläňde de bir ýerden, iki ýerden birine bolmasa birine çykýar-da. Onu halka ýetirilmän bilinýärdi Sovet döwründe. Yani plan olanda da dedenne plan doğruluk diýip raport berýärdiler mysal üçin 2 gün öňünden, 3 gün öňünden ýöne bir hepden içinde 10 gün içinde Goskomstat onun yerli stat yani Reichstat var, Gorstat var. Yerli her owa nemesinde stat nemeler var da. Şolar bilen şu zawut fabrikler hasaplaryny nol getirýärler. Onun ýokarda ministerstwaň nemesinde ýa ministerstwalar bilen Goskomstat hasap kitap nemediye o da atlan elmdama hasap bolandyr. 94-nji ýylyň ortalaryna çenli takır işläp duran. Ol prepiske edip raport berenlerine de nemedenlerine de iňsoň ertesi görünüp durandyr. Onu barlap bolýar-da. Debaby ne sanap görseňiz 4-5 ýerde edil kuştuň üstüne oýlany ýala edip barlap bolýandyr. Hasap nemesi, Sovet nemesiniň hasaby şeýli işleýändir. Ne şahmatly proverka diýilýär-de. Wagtda hemem muktarda gawat gelmediler. Ol muktaryny köpelden bilen wagtga gawat gelmese de çykyp durandyr. Men ünne köne hasaby işgäri bolan soň o zatlar gatwa bolýanda.
Yönü şu da atları yatırlandır. Ne 95-nji ýyllarda ýa Goskomstat yönü uslovny neme bolandyr. Bir edara. Soňam ýok bolup gidendir şu at Goskomstat diýilen adyň ady badyrdan yönü özü ýokdur. O nemede şonu alakdyr. Min ekonomikada büdjetiň nemesi bardyr, hasap kitaplar bardyr. Goskomstat, eýleki beýleki diýip bir topar hasap edaralary bardyr. Şu zatları ýoş yatırdylar da, onu birden etmediler. Kimler etmedi şonu? Yani kimler? Ya iqtisadiýatyň nemesi ýoldaş Açyrtowyň elinedi. Yani düşündüm, halk düşünmüyor şu zatları. Hökman suratda aýdyp geçmeli. Şol işliğin eýesi gerek bize esasen. İşliğin eýesi iqtisadi meselelere yol başlyk edýän Valeri Georgievich Açyrtov diýilýär şo döwürde. Näçin ýyla çen 2000 ýyllara çenli. Ýok, 1998-de çykyp gaýtdy Orsiýada. Ondan soň ol aňyrda beýleki adamlar ýurdun içine alyp bardy. Ýöne ýurdun daşyny Açyrtov itera kampaniýasyny işine alyp giden bolmasa ol beýleki işler. Bilemok, menden soň Kuryerde dem bolmasa ýöne içinde gönü işleyen adam da alyjak bolýar. Ýok, ýanky şo wagtda 98-de gidýänçe şo birinji ornatar. Şo da. O ödem esasy iqtisadiýata jogap berýän. O. Aýtdy ozam ýema kemene ursat bersen kooperasyonyň bolýan bolşul Niýazyň ýerden gelip çykyşy başyny başlamaly diýdi. 80-nji ýyla gelenine aýtdyk dekabrda. 90-njy ýyla çeldi, şo ýanwar aýyna çeldi. Niýazyň kimdigi barada ilatda hiç bir gyzyklanma da ýokdy. O bilen ilatyň işem ýokdy. Her bir benne, her bir kalkoz, her bir edara öz işi bilen. Öz aýlyklar bilen para gaýdyp otursa, öz büdjetini doldurmaly, plany doldurmaly, aýlygyny almaly, premiýasyny almaly. Ýene şu zatlar bilen. O birinji sekretar kim bol? On gaziýetde, telewizorda bir kerde görä, mesela o bilen iş çalışýan, ýa o guruma bilen iş çalışýan adamlar ýokdy. Şu kommunistler bolaýmady. O kommunistlaryň diňe şu aşgabatda oturan. O ýerde kommunistler Niýaz bilen salanmasa oturan adam ýok. Ýöne şol 90-njy ýylda döwür ýetgäp başlady. Ýanky şol ýokary sebäde başlyk gerek bolsa, döwletimizde prezident gerek boldy. Ýene boldy, näme boldy? Ýene şonu on ady çykyp başlady. Ýöne şonu da ol adam iqtisadiýetçi bolmansaň, ozal on işlän bir edarasy ýok, amma bir önümçilikde ýol başçylyk eden. Ýöne gysgaçyk wagt şu Aşgabatyň şäherine ýol başçy ol hakim boldy diýmesem, o taýda da öýden işi ýok. O taýda da ýene de ýerli edaralaryň ýol başçylary, kärhanalaryň ýol başçylary öz işlerini alyp barýar. Niýatdyň şol partiýa oradan ýygynak geçip, ine Moskwa eýdiýdi, biz şunu şeýtmeli, Moskwa beýdiýdi, men beýtmeli, ýa Moskwa gadagan etdi, bizim ýatyrmaly. Ine şu ýokardan ýöne görkezmäň esasynda işläp oturan bir eme peredatçyny zygany, men ondan gelinçe saňa variantça diýip ortada duran şahsiýet bol ýa wezipe. Ýöne şol haçanna taparagan aýdyşýaly bular hakimiyeti basıp alman bir yol, olum iqtisadiyeti basıp alsa siyasi tarafı ýa tabin bolýar. Onun eline hiç zat ýokda, ýani siýasatçylaryň elinde. Ine soň şu ýanky Niýazdan Moskwaň ýa Kremliň ýüz dönörçüligi başlandy. Ol ta 2003-nji ýyla çel olundy elindäki vassal. Şeň tabiýlikde ýatan adam Kremliň öňüne ýazylyp ýatar. Ýöne şol 2003-nji ýyla çel 2000-nji ýyllardan soň bir başga döwletler bilen, başga grupperovkalar bilen Moskwadan beýdin Niýaz gepleşikler alyp barýar. Hazır nevit bar. Ondan dünýäde de şu döwür nevden gazyň bahasy dik ýokary galdy asma. Şonu 2003-nji ýylda bu Niýaz bilen Putin şertnama baglaşýar. 25 ýyllyk şertnama. Şol döwrüň bahasyndan Orsiýadyň görmeli peýdasy $300 milliard diýip alınanlar şol 25 ýylyň dowamında. Şoňa gol çekgäli bol ertesi 4-nji ýylyň 5-nji ýylda ýanky gazyň bahasy dünýäde aşak gaçyp başlady. Ondan bulan şertnamasy boýunça da Orsiýa şo nyrkdan bellenen nyrkdan gaz satyn almaly. Indi bilerim onu almajak bolýar, Niýaz sen şertnama baglaşdyň ber diýen bolmaçy.
Ine şu tayda konflikt emele gelenine bular Eyyam Niyazova yerine adım tayyarlap başlayan. Bu men pikirim elbette. Şonu bular görýärmi? Ozalama emede çeka diýse merkezi komitet kompartiýa. Ozalama o taýda akylly ýa bir iýdili adamyň sany bir barmak basyp sanaýmaly. Bularym şoluň içinden erbedini lellimini saýlap ine özlerine favorit edip Gurban ulyny iteklep başlaýarlar. O taýda bu taýda. Barlaýarlar özüň gurle diýendirler, özünden dilhatalandyrlar, söz alandyrlar. Ne şu zatları prezident bolsam size öpçüne diýin. Ine şorluk bilen dillugşuň esasyny ol hakimet basyp alan adam diýip men şunu dekabr aýynyň bäri aýdyp gelýän 2006-njy ýyl. Şol niye ema Gurban ola gorlaw beren şoň töwereginde duran şu bilen dillugşuga giren egni pagonsuzdan hiç bir şol hakimette de ýok. Men bilemek olar durmuşda ya jan bar diýerim şol. Onu men bilemek. Ýöne şol döwür seredim. İlkinji şoň emesini maslahatyny hukukçuluk şurasyna oturan adamdan ýüzüne seredim. Şuň şol atlar şol familiýalary barmy ýa ýok, onuň şondan netije çykardy. Ine Niyazov geçen ömrü gysga saýdamyzda şu bilen ibaret. Ol şol Moskwa bilen oňuşmansyň şol ortadan siyasi sahnadan düşürülen men hasap edýär. Halmurad şu taýda nemede Niyazowy gelýärler, kukla edýärler, kukla ýasaýarlar Niyazowdan. Olam edil kukla boljak adam. Yani öz halkynyň garşysyna gitjek ýa-da dönüklük etjek bir adam. Onu ýasaýarlar. Demek daşky güç nemesi var bu taýda, meselesi var. Daşardan gelip öz halkyna garşy bir diktator döredýärler. Onsoň görýärler ol bolmasa onuň ýerine başgasyny getirýärler. Ýani Niyazowy o 21-ni öldürýärler. Bekawrym onuň ýerine de Gurban ulyny taýýarlaýarlar. Şo da ine daşky güýçler şonuň ýaly işler edip bilýär. Hatda bir ýurdun ýagdaýy gowy däl bolsa, şonuň demokratiýasynda ýa-da ykdysadetinde problemi bar bolsa, hökman suratda diýen ýaly neme bolmaly? Bir daşky güýç meselesi, faktory bar bolmaly şol işin içinde. Bizde de şol ýagdaý bar. Ýa Serdar illeşimiz hem şol barada käbir zatlar bilýän bolmaly. Serdara söz vermezden birçi yarım minutluk wagtyňyzy alaýyn. Şol daşky güýçlerinde elbetde bar. Şol Niyazow şu agdyny ýumduryp saklamak üçin şol Türkmenistanyň oppozisiýasy şol Orsiýetde ýöneki ýere döredilmedi diýip pikir edýänler. Eger Niyazow tabyn bolsa oppozisiýa kowaladylar, bizi basyp gezdiler. Ýok, Niyazow olaň garşysyna gidip berse de oppozisiýany çykaryp başladylar metbuat. Şonu özlerini gerekli adam mecbur etmek için. Opozisiýa namylar özleri döretdi onda. Men Atram döretdiler. Sebep o soruyu saklamak için öz diýen sözüni durma. Ene sen bizim diýenimiz etmeden ana opozisiýan çykyp dur, biz şonu goýjak diýerler. Şeňmi? Ondan onu bolýar diýip gol çekýärdi de ýakly kaldy. Ýoksa näme düşünmeli biz? Näme beýle bolýar? Bir gezekde bular opozisiýan gollanmaly. O Niyazow bilen şertname baglaşýarlar, ol oppozisiýa aslynda gerek gel bolup çykdy. Soň bir taýaklap urup ýenjip her adet çykdylar da şo taýda. Onun için Orsiýadyň ýanky dowaynoy standarty bar, 2 ýyldy siýasaty. Ol hemme tarapyna da işläp oturan adam. Bir zatlaryň aňyrsyna ýetmek üçin taryhy jykmajyk agdaryp seretmegimiz gerek. Ol diňe görüşimiz ýaly däl hemmede. Bu aňyrsyna ýatan ullukan sırlar ýaty. Adamlar var, toporlar var. Türkmenistanyň baýlygy gör bak nirelere harc edilmedi. Kimlerin ömesine şahsy bähbidine gitmedi. Ene şular ýaly bizde ullukan tragediýa. Türkmenistanda halkyň üstünde oyun oynalýar. Elbette. O daşky güýçler gelýär, senariýony ýazýar. Dönükler hem şu senaryonun yerine ýetirýär. Halkam altında ezilýär şonuň. Ýanky içki neme mutfak için, kokunu için düşman yatamalı, onun düşman yatıyorlar içinden hem. Bular bürokrat ne diye nomenklatura deyip bir söz çıktı. Şol popülarını da katı. Şu döwürlerde onun
Korrupsiya diýen emeden okdular, ogru diýerler de. Halk düşmany. Yani sizin iqtisadi kıyınçılığınızın sebebi, ya şu adamlar dik görkezmeliler. Yani Niyazov iqtisadi patoğu eline geçiriyençe Türkmenistan'ın iqtisadiyeti şuun içenli önkü döwür has gowdy. Yani ullokan gülali ulluklat yok bolun yani şuun kunlarının Niyazov'un günlerinin yani şu 25 yılın içinde yani eline geçirmedik döwrü halkın iqtisadi ýagdaýy soňky döwründen soňky yani 30 ýylyň nemetinden gowdur. Doğru. Ene näme Serdar nimede ýagyl berelik? Senem aýdynym. Näme aýtjak bolsa? Almada. Şol ýanky Niyazowyň ölüm barada halkyň içinde bolan gurrumy bizler oglandyk da o döwürler. Ne bir hepde 10 ýaly neme boldy? Usilene boldy, ýurdun içinde etrapdan çykmalydyr. Näme bolupdyr? Prezident ýolupdyr. Täze prezident geçti, şoňuň ertesi aýryldy Usilene. Soň ýagny mazardan ses gelipdir zat var. Aýdan gurrun berenler. Ol halkyň içinde ýaýran nokta ýöne mazarym götermendir. Mazaryň içinde çüýräpmişin täzeden çaýlapdyrlar diýip gurrun ýaýratdy halkyň içinde. Şonuň ýaly bolan zatlar başga zat ýöne halka bilen kenbeniň ýaýradan sözleri ýani çagaň öňüne oýuncak oklaýarlar oýnap otur diýip. Şonuň ýaly halk başga zat eşitmeli halk. Näme sebäpdir bolupdyr diýende sonra ýüze çykanda başga ýaýrat görýärler, başga sözler. Yani indi diktaturanyň näme üçin diktatura döredirler we diktator nädip saýlap alynýar? Şolara da azyk pikir maýdy endi ýani. Yani tarihde yan kaýçyňyzy tarih wajypdyr, tarihi bilmek gerekdir. Şol tarih gaýtalanýar, taktika, ütke we strategiýa, şol strategiýa durýandyr. Adamlaryň yani familiýasy mütkäpler, ýa-ni dönükleriň adam mütkäpler ýöne şol hereket. Yani bir diktator kim döredi ya? Kolonizator yani ekspansiyor devletler. Rusya olsun, Xitay olsun, yeni or devletler olsun. Bizim devletimiz onlar için geopolitikal stratejik yani gözlerin önünde peydahsa da bu nereden geopolitikal strateji olanda men düşünüşüm boyunca birinjilik bilen Azia bilen Ýewropany birleşdirýän kerwen ýolunyň biri bizim üstümizden geçýär. Yer asty baýlyklary ikinji. Üçüncü bir aýrat artık maç yer da özüň üçin o girdi. Yer diýme üçin ömür girdi. Ýene de kolonizatorlar üçin girdi bolýar. Bu diktatory nädip saýlap alýarlar, nädip getirýärler? O barada da azyk düşünjem bar. Yani hakimiyete il ayna diýär. Bularym kolonizatorlarda da programistler we fiýinçiler we syýasatçylar we güýçlü adamlar we yani hakimiyetiň için fiýin edýärler. Iň ahlaksyz adamy saýlaýarlar şoň içinden. We şo topary. Ahlaksyz adama milletçi bolup bilmeýär. Ol dönük çykyp bilýär. Haýsy tarafa ýeýden diýsen ýitip bolýar. Olaryň kömegi bilen milletçi adamlar yani merd adamlary barbardan halka bildirmän aýrýarlar. Birini silka uratýarlar, ata watandan çydaýa düşürýärler, birini aty öldürýärler, birini türmede çüýredýärler. Şöýdip ýanky dönükleriň häkimetini döredýärler. Yani kaýçyňyz ýaly opozisiýany taşar döwletde galdyrdy, golda berdi diýdiňiz de bir az mahal. Bulam yani syýasy oýun bolmaly da aýdylan etmeseň ine sen ýoksuň çylar geçirjekdir diýär. Olar üçin tapagy ýok. Bir dök boldyna, ýene bir boldyna halkyň aladasyny eder, bar girdeji olan aladasy bar girdeji. Büyütmeli. Kim otursa şol otursun, girdeji gelmeli kolonizatora.
Hakiki. Aytsan diktatör arada aytsan yani azıcık yine egler 5-10 minut devam edelim. Haydi var. Aydı ver. Mertleri näde ayırmalı? Mert adamlar näde ayırlýar? Olum kanalizatora yöne ölüp gitmeli değil. Olum peyda getirmeli. Onun ölümü mert adam için meyletin olmalıdır. Yani başka frontlara uğra diyorlar. Sonra sebep döre diyorlar da meyletin urşar yani. Urşta mertler ölüp kutarsa kala dönüklere bir gayratlara yurt. Yani olarlarla iş çalışmak ansat oluyor. Bir stadion geçtiler mi? Mertler ayırdılar. Kimisini daşar yurda kaçırdılar. Kimisini türmede, kimisini urşta öldürdüler. İkinci stadion dine geldi. İkinci bölüm. Şol kanalizatörün, ekspansiyonun siyasetinden kabul etmedik dindarları yine dışının yalayadaydı, hatardan çıkarıyorlar. Yine layalını dindarlar galyada. Son ahlakını bozup başlayalar. Halkın içinin ahlakını bozuyorlar. Ahlak bozukluğu diyem, dine zenan maskalıda olan o köpçülükleyin adamzadın erkek görünüşünde prosenti uludur. Zenan maskalankıdan uludur. Yani o harekette de fikirde de yüze çıkıp bilyandır. Ne şöyle mertler ayırsa, dinin ayırsa, milletçiliğin ayırlıyada. Galde ahlaksız halk galde. Ahlaksız halkam yuvaş mankurda öyle. Yani ine stada 4. stadya tam esas stadyan yani iqtisadiyadan öz eline gaýlada. İqtisadiýatyny alybilsen siýasatçyny yani diktatörün häkimetini nira çeken diýsen çekip bolýar. İslesen aýryan, islesen ýene birini goýan. Şonuň ýaly o galan halkam yani halk bilen milletin tapady barda. Milletten ahlakyny, dinini, milletçiligini ayırsan ol millet olman halk bolup galýar yani. 95% mankurt, 4% gul, 1%dan dönüp bolýar. Edil suat ýagdaýynda bizler yurtdan çıkmana mecbur bolduk da. Maskalarymyzy seretmek üçin. Ine biz bärde gul bolýar. Ýöne biz ýyzymyzda näme üçin suat göýüren oklar biziň yurtda gul gerek gel, biziň yurtda mankurt gerekdir. Aýdylan etmeli. Howa aldysa alyan, ýatyp öldüse ýatyp ölmeli. Gul bilen mankurdyň tapady, gul arzu edip bilýär. Gelýän informasiýanyň ýalňyşmy, dogrymy? Şu zatlaryny analiz edilýär, filtr var beýnisinde. Mankurtda bolsa o zatlar ýok. Bu adamlar gullara internetin yemet döydüler. Biz devam edelim. Yine şu tayda bir Murat Rezzak ildeşimiz yazıyor. Toğu kaçıranım özleri, kovalayanım özleri deyip yazıptır. Murat Rezzak ildeşimiz. Doğru. Govu nemeli. Tapıptır aysa da aytmağı, bereketli. Ondan yeniden Ruslan. Bizim vatandaşın mankurt gerek. Kullar gerek elbette. Bizim diktatörlük sistemimizde dine mankurt yaşamalıdır. Mankurtlar hem näl bolup biler. Kadymy ýandaky mal wakyp ýa daýhançylyk däl, o doýnan bolup biler. Gowjaýan bolup biler, ulagan bolup biler. Gowja girdesen bolup biler. Ýöne ol mankurtlugyny dowam edýär. Mankurtlugyny bilmeýär şol. Berekella enin düşünjäňe, berekella. Kullar bolsa, kullardan çıkıp arzuny ýerine ýetirmek, kul murady bir gaçmak diýär. Gaçmagy nerden işläp, şo kellesinde ýüreginde durýar da bir revolýusiýa edeýin men, ütköşüklik edeýin, kuldan çykaýyn adam bolaýyn diýip pikir edýär da. Ol adamlar biziň diktatörlük sistemimizde gerek geldi şu wagt. Şoň üçin hem ýollar ýapypdy. Bu keselçilik bahana bolam. Keselçilen bahana. Doğru. Şunun ýaly näme da?
Geçikya men näşe ildeşlerimizden bir soraw okap geçelim şu arasy. Ana Murat Razak näme diýdi? Ana bir gede gaýtalar arasy bölünip boldy. Murat Rezzak o tow gaçyran hem özleri kowlayan hem özleri diýip ýazyp geçipdi. Bundan soň Ruslan Durdiýew diýip bir ildeşimiz ýazýar. Näme üçin beýleki Orta Asya ülkelerinde beýle daş güýçleriň kuklasy bolmaýarlar. Türkmenistandaky beýle kukla bolýar. Türkmenistanyň kılar beýle kukla bolýar diýip düzeldeýin men muny. Onu aslında Serdar ildeşimiz bir nemesini berdi, sebäbini berdi. Geopolitika taýdan neme. Ondan soňra şu newt gazy bolmagy mümkin esasan. Ve benim pikirimçe de üçüncü nemesi var. Olam dönükleriň ýa-da dönükleriň tapmak nemesinin aňsat bolmagy ahmal. Ben şonuň ýaly bilmedim Sapara Halmurada. Neme Serdaryň nemesine goşmaça bir sanak buyurun. Neme aýdyp bereýin. Ýanky ýol Türkmenistan ýalak döwletleri ýol başy taýlanlaryna ýanky maşgala durmuşyny geçmişine üns berilýändir. Birinciden aýaly ors bolmalydyr. Ya başka millet bolmalydyr. Hökmandyr. Yetim bolsa has gowudur. Tebabi Sovet demesini yetiştiren çağatı bolýar da. Enesi atası Sovetski Soýuz bolýar. Onun maşgala kökü gowşak bolmalydyr. Maşgalaly da atly bolup biler bolýan ýöne Sovet demesine hyzmat eden gaty kän maşgalalar vardır. Ödem arhivi görkezmeýänleriň etaat sebäplerim şodur. Siz bilýän näsiňiz? Bidem meň ýaşymdakylarym ýöne garrylarynyň çalarak eşitýänler öýler gören nädir? Atriat diýip bir zat bar eken. Atriat diýmek şu atky milisiýaň funksiýasyny ýerine ýetirýär-de gorkuzma nemesini. Amor bolýar häzir. Yo, häzirki Amor'un nemesi ýalak onom meýletine diýen ekenler. Ýani türkmen atly ýigitler ebaby ýani atriada hukuk berýän ekenler-de. Näten buğday ekýän. Buğdaýyň özüň aljak bolsaň, ýani atriat gelip gamçyly demeli sen elinden şonu alýan eken-de. Ýa-da tapşyrmaly ýerini tapşyr diýen eken. Ýeriň bermeseň hem atly şey dip aýlaryp ýöndür dip şu bilmeýin töwereklerini de adyna gatkan eken-de. Ödem hemme türkmenlerdendir. Soň olar bir topary milisiýa bolup gidendir, döwlet işgärleri bolup gidendir, ýa çağalary bolandyr. Onuň şerhetleri şolar goýýarlar. Kadir meselesi hiç wagt 70 ýyl Türkmenistan Sovet demesiniň içinde bolandyr. Şo kadir demesini onun adresli büro diýip bir edara vardır. Bilýänem dälsiňiz, Kaban kontrolünedir. Adresli büroda sizin geçmişiniň hemme adyňyz vardır. Hemme dokument çotaýyk barýandyr. Edaralarda nirde işleýäniňi de çenli neme çenli adresli büroda. Ana onun kadir meselesi vardır. Kadir meseleleri hatta ministerstwolarda yani başka milletler. Onun her ministerstwoda birinci delli bir adel bolýandyr. O da başka milletdendir. Ors milletinden bolmalydyr. Sen ýanky onu normal durmuşda günne görüp ýöreň ok bu taýlary. Ýöne edaraň düzgünlüğü bilýän adam bilýär-de biz özümüz gurnutuk şonu özümüz görýäs. Şol näçinji ýyl 92-nji ýyl gelemizde de bize ministerstwany berdiler de o hojurluk ministerligini. Şonu birinji adelle Ýewreý wady Kaşirin nädiler. O Abdel Kadir Orsur işleyenlerim orstur ve yörütü de atçotnusy vardır. Sen Türkmenistanyna kim nirede nähile adam çykýanyny çenni skadaky ýanky
kadir oyuncu işleyen neme addel hem mecetin bilyendir. Onun o bilinen son kimin iyirek koymalılığını olur edil ayna sereden yalak bilyerler de. 70 yılın bağda anlısı. Niyadov'un emeti oynamalı yani o tak bir sekreterim olan değerler, nemedi değerler, yürüyüşü varlayandır. Onun hiçbir kellesinde şahı yoktu. Yani birinci sekreter kan, hatavi işgərləri de yani yığınakta çıkış etme için bir topur materyal tayinleyaz. Statistik materyaller. Onun aşağındaki addeller tayinlediyendir. Bir de buyruk veriyorlar. Şunları yalak demedip informatörler gerek deyip. Onun iki etletini edip verirsin. Yani şu taydan iki de trokomolla şunun başarı noktu. Bu elementarında tabi. Şu da atlarının ağzını çeynep vermesen şunu aydan bile noktu. Yani önümçülüğü, pudokları bilme, nemetme o değil de dursunlar. Ne şolur yalak demeni kadro sisteman nemestir. Yani anırdan gelen demedir şu adamı ütkenlerdir. Ne şu adam oturuyor da kadro bilen ne şolur meşgulla. Ne bizim kulçuluğumuzun esası nemesi. Bu da atlara üns veremdik. Devletimizi kurmadık. Biz önkü kurulan devleti yani devam ettirdik deyip düşünmeli. Onu da düşünmeyenle devam ettirdik. Önkü devlet neme? Önkü devlet haysi devlet? Önkü Sovyet demesinin gelişi alak o biz Sovyet devletinin ravna yani den hukuklu bir nemesi alak görünüyor de sen merkezin otaydı da. Seni idare eden merkez var. Moskva deyilen. O dayda 3-4 yıl öğüler başka yıkan. Biz adat olduk. Erkin olduk. Eyvariyamız vardı. Onu düzeltiyerdik. Düzeltmeli okuyumdan vardı. Mümküncülüğümden vardı. Yönü son öğülerine geldiler. Şu geliyer çağına yollarını düzelttiler de. Yani, diktaturan başlaması 95. yıllardır. Onun Niyadov ne eylek ervet, ne eylek neme deydilerim. Şu da atlan birine medenlerdir. Okuvoda elini batırıp bilenlerdir. Yaşları triyege de batırıp bilenlerdir. Ulu yokori okuyucularının yılına adaldıp bilenlerdir. Başlarınız yani mektebin 10 yıldan 9 yılı da getirip bilenlerdir. Şu da atlan hem mecedi 95. yıldan ton başlandı. 94'ün ortasından anırık. Üyüşü batılışığım yoktu. O kadırlar her 6 aydan 5 aydan türmeye gidip öğrenim yoktu. Ben 4 yıl işledik. Agraprom Pirrabotku'dan hata ediniz. Bizde ayrılan yakıda ministrim yoktu. Ya idarelerin yönü başlıklarım ayrılan yoktu. Biz olur yalak. Yani kadir çarşıp durma diyen de adam yoktu. Uğurluk diyen de adam yoktu. Ya daşında ne ile gurrun ediyen oldular etsinler olun yönü. Opurup nemedik bir öğren adam yoktu. Düğünden yoktu. Yani onun şu da atlar bilir yani kadırları yok etmeli. Düşmanı yatamalı. Elmide ama demeni halkın daprejeni de tutmalı. Demedi yani ne şular uğurluya ne diye deyip onun yılla bir 2 sefer 3 sefer 4-5 tane adamını halkın nemesine çıkarmalı. Kaverinin düşman yatamalı. Onun yedi de en önemli zat. Türkmen'e yeri beren gününden Türkmen kulçuluktan çıkandır. O şu yer meselesini ağdan gününden sen en ulu düşmansın. Şu işle. En ulu. Ne ben şu ayda ne daşında da yeri ne halka vermeli yerine. Beni ertir düşman ederlerine. Şu işle görürsün. Birden çıkarlar ya edip görürler mi Sapara?
Bilem onu görürsünüz vakt korkudur o zatları. Tevavi yer beren onun halk kulçuluktan çıkıp başlar. Tevavi yerli, suğulu, ödünü göğün yetiyen katlar emeli öyleydi. Bunu sen etçen edip biliyorsun yok da. O sen çağalana alacağını bilen ne Şüvetledi. 8. kuşak. Ben komşum 90 yaşında da şu an 91 yaşında. 8. kuşak oturan yerine oturuyor da. Bir tane tokoylar var. 700 hektar yer. Atatından kalan. Ne vatan ne şeylere oluyor da. Şular gul edecek korkor, gul olmuyor. Türkmen'e mi yer şu verecek diye uğrandın sen in ulu içinden tayla varlarlar. Şu bedeler kim oldu ya deyip. İn ulu düşmanı olsun. Halka bunlar ararlar. Şular düşman diyor. Yani halkın toprağını halka verecek olsan halk düşman ederler. Oo. Ne sonra var yanım kemine vatandaşlarımızdan. Yani şu tayda vaktimiz çayaklı. O vaktimiz çayaklı. İçinden ildeşler saylap okuyan, tema yakın olan sorular okuyan ve sonra menzeş ya da sonra yakın olanlarını okuyan. Katılır görmen. O şu tayda Ayhan Türkmen yazıyor. Belarusya ayırıp bilirim Lukashenka'nı. Eğer şolar ayırıp bilse bize mi ayırırız diye. Şonun Almanya'da yazıptır. Ayırlar. Lukashenko yok. Yok hatavıdır. Bolsa da yoktur. Halk bunu düşünen son iyidine kaytarıp bolyan derler. Onlar arkasında ortaya duranla da 2 tane ortaya duranla da Lukashenko ömrü bitti. Bana da esas var da görüyorsunuz ben 100 günden bir yanlışta 120 günden oldu diyen sol saylovdan sonra halk her hepte koça çıkıyor. Öz hakkı kuğuçu. Halk her hepte koçada studentlarım, lukmanlarım, pensionerlerim, yaşlarım, qarlılarım hemmesi koçada sebep olur İslam akşı diktatörüm oturmalı. İyili giderli görüş gidip bu. Lukashenko hakimiyetini tapsırası gelene arada el avtomatlı oğlum yani ikisi el avtomatlı ele uğrap olur öz canını korumak için. O diktatörleri tavsıracak gelin. Kurban olam şunu tavsırası gelene. Lellimdir oluyor yani hakimiyetten gidesi gelene. Yani on karşısına günlük görüşüp duran güç yok, halk yok. Ene bizim problemamız ve tragediyamız şu tayda yatıyor. Şu an görüş dilinde günlük ve iyide giderli olmalı. O bir gezek aksiya çıkanın bilen, bir gezek ekrana çıkış edenin bilen kurban olup bizden korkup vazifesini tavsıracak diktatör değil, vatandaşlar. Tadı günlük görüşmeli, her gün bileneceğini, başaracağını etmeli. İte orundaki adamlar şuna onun adam tanı köperse yine biz sonra millet olup diktatöre karşı çıkıp bilir. Bolup bilir. Lukashenko kıyarlı yağdı Türkmenistan'a, Belarus'un kıyarlı. Bolmanın bilir. Bolcak yağdı, dine bir yağdı, oğlum sonra halk bolup ayağa alınca. Bolmacak yağdı, şuun kuni aldıma oturulacak. Erti ne mi? Hani konstitusiyanı ütködünü halkımız koça çıktım Türkmenistan'a. Yok. Yine 2 yıl oğlu 40 yaşadı, on prezident eden halk şudumu oturdu, koça çıkacak var mı? Yine de yok. Çıdap oturacak mı şunu onu? Yine şu günümüz var. Yani bize dolan parmağı bize vatanı alacak gel. Yani Serdar'ın emilgatı açıklap verdi halka. Eğer biz şu yani mankurtluktan çıkmasak kul bolup yaşamımızın peydası yok. Yani kullar gerek gelin. O tayda öyen halk o tayda kulçuluktan geçti. Olur mankurt derecesine yetirip otu. Kırlık dura halkımız var. Ana koronavirüsten beylek gider. Hey bir aydiyanlar var mı ağasını? Yok. Çok gezekli gezegini sesini çıkarman ölüp yatı. İçinden karşı yağdaydı, daşın nakam sesini çıkarana. Yine bizim düşen yağdayımız. Ondan 10 tane Belarus'un sen nuskalay. Halk yerinden turması peydası ne mi bize?
Mesela şutaydı halkın ağınına düşüncesini. Belarus'un arkasında kim madıga görünüp dur. Şeylen. Ava. Ondan önemli Türkmenlerin ağırtında değil bulur. Olunun ağırtında. Kim madıga. Bet bellidir. Onun şu yer meselesi katı önemlidir. Belarusya'da da şuuna çendi yer halka verilenlerdir. Yani halka yer verilmese, yerin eyesi olmasa o halkı upravlat edip bolyandır. Dolanıp bolyandır, ağlap bolyandır, vatançılık demesi kovuşok bolyandır. Şu yer meselesi en önemli, yani hususi eyeçilik değil ya da bunu, sobstünüz değil. Şu meseleni çözünür çendi, şu köyünü Sovyet demesinin içindeki Respublikaların iyi dağına deme olmalılarla. Ne Pribaltika, Sovyet demelerinin içinde resurslarının en az Respublikalardı, 3 tane Respublikası. En az, ne yerastı demeleri vardır, teritoriyaları kiçidir. Yönü seyredip deneştirip görün. Ortiyet bilen deneştiren Türkmenistan'ın hatava dalmalılarla. Ortiyet bilen deneştiren dedi yer bilen gök galaktır. Hususi eyeçilik. Şu mesele çözülençe horlanırlar, şu çözülen bolun. Ana şu at. Yer bilen gök galaktır. Öyle hiç şey, ne gadı var, ne nefti var. Akılın başka nemeti yok. Yani bir bellemeli zat medeniyetlerine, dillerine hormatlı, saygılı deme millet. Yani ortalığın aşağını bizden katıken olunna yönü dil karşın neler. Orça gürledi ve bilmerdik şu at yaşlar. Yani diline diyen vardı şu. Bizde yani öz içimizde yani Türkmen dilini resmi dili normalini gürleyen Türkmen adı. Ödüm o adlığa bir adı yani Türkmen'in günlük durmuşunu idare edilen neme 70-80 tüyde yeten okta. Sonun kendi tüyde durulan ok Türkmen'de. Bunu gariplaştırırlar da. Onun haysi dilin demesine baranda şu dil üstün çıkıyor da. Türkiye varsalar şu an Türkçe urluş yandırlar. Türkmen yeni dilinden Türkçe'nin kovu 3-4 yılın içinde öğrenendir. Öğrenilerini, çağlarını için. Ortaya da varan şunu alaktır. Ne bilin önemli dağıtlamlık hemmesini ayağımın aşağından kakıp ayırdılar da. Şonu da akıllı yetmesin deyip kelleğimizi karıştırıyandırlar. Birek neme diyendirler. Yani karşı oyandırlar. Düşman yasap biliyandırlar. Yani hakiki düşman arkanda kalyandır. Onu adam tutulayan neler. Yönü yerli nem için, yerli bağlar için yerli düşman olmalı. Hanmurat olmalı, ne kemine olmalı. Taparağı oldu, hasam kovu. Yer verecek diye. Taparağı sizden kovu düşman yasaptırlar. 25 yıl oldu. Yema burada parta şol yerli mesele demenin birazcık boşayım. Yani men yakının içinden fiiller otuyunu, yani Polşa Respublikası var. Şolar SSR dövrüne olaram şol sosyalistik lagerin bir bölüğüdü de. Son SSR yıkılanına şuları yer şahsiyetçiliğe verildi. Inni şondan son 6-7 yıl geçti, 92. yıldan son şular özünü tuttular. Şumal bark görsem Polşa bir cennet diyarı yurt. Onun şu obada yaşayan jaylarını görsem 2 etaj, 3 etaj kotejler ya villalar. Öldürün bir dayhan yerde oturun. Yani şu şahsi eyeçiliğin yankı bir nesin doğru oylanı ticaretin, halkın bir elinin açıklığı. Bulan dillerinin ozurluğun eser dövrünün mərəm saklaq geldi. Medeniyetinin dilini. Sapara aydanlarını koşmasa da. Yine bir sarsma devlet bolup dur Polşa şu ülkü. Eğer bizde de şular yer şahsi eyeçiliğe verilse, mülkdarlar emele gelse, ne için bizde bolmalılar beyle durmuş. Yani bizim en ulu kıyınçılığımız halına şu ahlak katı bozulup durlar. Erkeğin ayağının nemesi yok.
şo da yani daşky güýçler üçin uly kodur bolup galdy da. Biz şolun eline şo kodury berdik de. İşlerine Ahlak bozukluk demesinde yani bulonuk tuğun içinde balık tutmak neme bolşyalak bolýar-da şu tuğ bulondurýarlar da. Ahlak bozukluğu, onun bilimsizlik, bunu bu halkı ne hile Allah'da Allah bolýar da. Ne şu at bir zat bardır. Ne biz bir akıllı başlı, düýüplü gurrun edýärse. Ýöne beýleki ekranına yalan ýaşyryk gurrun etsek, şol ekranına edilen gurrun seyircisem kän olur. Ne natural zattır. Sebebi biz gurrun edemizde yani kellen ağırtmalı, dinlemeli, fikir etmeli. O taýda orada fikir etmezlik nemesi var da, yani stiline. Ne? Para yani kayıtsınız var ha. Tinet görer, internet, medyada da yani kayıtsınız alı akıl var da yani fikir etmeli kanallar, saytlar var ha. Solon patpisçiga maz. Sen kelleğini işletmeli oluyor, fikir etmeli, informasyonu kelleğini aylamalı da. Böyle kanallar var, ta informasyon, olarda milyonlar patpisçik var. Onun için kelle işlemeli değil de. Yalanım olsa, ol tayin informasyon da. Şol yani kayıtçınızı şoňa bar ya, şol doğru. Yalan gowsun ya ödem, yalan gow kabul edilýär. Statistiklere göre yalan habar 6-8 ýaýraýar diýip bilinýär. Bizim öwrenmem kän hal birat. Wagtymyz eýem gidip bar ya, bir sagatdan geçdik. Hemen vatandaşlarymyzdan sonra bagyrsa jogap berel. Şu wagt nemede ýele şu neme barada soradylar bir-iki ýerde. Özgeldi Ataýew barada. Şo günäsiz bolmady barada bir nemeler ýazylyp geçilipdir. Şona hükman suratda aýdyp 100% günäsi bolmaga mümkinçiligim ýok o görüli. Ya tanamda ok nemedem de ok bolun o wezipelerde günäli bolup bilen okda. Yok, absolut. Ol adam men şuna doğrusunu aýsam watandaşlar şu güne çelli döwletiň wagtlaryň prezidenti öwedil Ataýew diýip kabul edýär. Kanunçy hökmün. Kanun nuktaý nazarda. O görgülüğünü beýdip horlap türmäge basyp näme çy ýöne bir diýen zady bar diýdi. Men elbetde aralaryna oturamak şol Niyaz öllü ya öllürlü habarından soň olaydypdyr da saýlawlar erkin geçirilýär tapar. Halk kim saýlasa şo bolsun. Ine on bir dilinden saptaran şol ekene. Ine men on dogrudur, ýalandyr, on men bärde tekrarlap biljekkä. Ýöne bana şeýle habar geldi de. Olam köşkün töweregiňi işläp dören adamlardan geldi. Şo da. Ýoksa meclisiň başlygynyň eline näme rol bar? Niyaz gelen var. İstimde de rol yok. Ya näme ötür? Yok. Ýöne ol adamy näme üçin şeýdi türmäge bastyryr diýmek. Ya şolun karşısına gitti şol göni durup ya da şolar ýaly ine bir öz pikirini aýtdy. Gelin şu tapar millete ýol berelik we özüne göre prezident saýlasyn diýip. Ýok, aňyrsy köklü nemeli adam bolsa upravlat edip bolmaýan adam onun bolanok bolmaz. Türmeden çıkandan sonra öýünde şu göz tutsaglyna saklanyp otýar görgül. Bir ýerde storş bolar işlerde de garawulun sakçysy bar. Amrada şu taýda bir soragym bar. Şonu soraýyn, soň bitiräýäli bugünlikçe. Olar, menden sorajakmyn. Indi hawa sizden ýa-da Saparadan tapawdy ýok. Indi Gurban uly şu ýagdaýda wezipe geldi. Özgeldi Ataýew aýyrdy. Ýani şo taýda menim şo ýaşymda wagtym şonu düşündüm de bu taýda bir oyun var. Hemmekim sessiz programlanan ýaly. O ölmesine iň köp garaşlanan diktator öldü. Ýöne şoňa nemetmän seretmezden bir neme var. Ýasama bir sahna bardy şo taýda bildirip durdy. Şoňa daşardaky jurnalistler ýa-da azatlyk diýilen ýa-da opozisiýa diýilen toparlar nähil reaksiýa berdi. Şonun diktator boljagyny görüp bilmedilermi? Tanqytlamadylarmy?
Mun tarihi gatyly her bir adamyň ýa her bir hereketin şo güllerde şo aýlarda eden işlerini aýtjak bolsak ýönünde bu taýda 5 sagatlap oturup görüň etmeli boljak. Ýöne men bir zat aýdyn şol adamlarda bilema kimde umyt bardy da niýatdan soň Qurban boly gelse biraz bolmagy mümkin, ilatyň durmuşy ýa döwletiň durmuşy gowlaşmagy mümkin diýilen bir ynanç käbir adamlarda bad hemmesinde bolmasa. Ýöne şo taýda da ýüzlüği gararly bir mesele. Düýpleýär seredilmedi. Düýpleýär serediljek bolsa kanuny nukdaý nazardan ilkinji nowatda ýene bir gezek aýdy. Ene öwede la taýp şol 3 aý öz wezipesi berja edip soňra halkyň saýlawyny Qurban boly ýeňip gelen bolsa onda menem dilimdi gysyp otururdum. Mene halkyň saýlany. Ol häkimeti basyp aldy. Ondan men ona hiç tarapdan ınanmagy hukumum ýok, ýagdaýym ýok, islegim ýok. Ondan şol saýlanandan soňra ýanky siýasy meýdanyny, opposision siýasy meýdanyny boşluk emelle geldi 7-nji ýyl. Esasan şol ýanwar duşugyndan soňra oppozisiýanyň duşugy boldy diýende saparagy ýok bu taýda. Yo men siýasat bilen Yok. 6-njy 5-nji ýyllardan bäri ben hiç ýanky şeýle şol taýda bütün dünýäň ýa-ni Ýewropa döwletleriniň hemme şol mass mediýasy bar, beýlekisi bar, ýol başlary bar, olaň öz ýöri togulluklarynın işler bardyr belki. Şo taýda eger biz şol 3 tane oppozisiýon topar diýen bolsa-da bize gayrat edin, biz ýurda dolanjak, şol ýurduň içinden geçirilen saýlawlara biz hem gatnaşmakçy, şoňa bize kömek edin ýa öpçün edin diýen bolsa, mesele başgaça çözülip bilinirdi. Bir ýanwar aýyna bolan görürüm. Kimler wady? Ýöne şonu etmediler. Beýleki 2 oppozisiýon topar, biz ýanky koalisiýaň arasyndan çykýasy, şu oppozisiýaň birleşmegini. Şo taýdanın dağlan çıkıp gitti. Ondan bütün oturan şol dağların içinde oturan bir dünya metbuatının bir 30-40 adamların içinde yine avdukulu kimi dağlı. Kim aýty gruplar wady? Halmurat bir aýtsana. Ýeme şuul kuun şol ýeme Nur Muhammed Hanaf var. Şol bir bulan näme partiýasynyň ady? Republikan Partiýa. Republikan Partiýa. Onu kimden döredenini men bilýän aýdyp oturmaýyn. Şol var. Onuň watan emesi bardy. Hereketi, halk hereketi. Onuň ýol başçysy Hudaýberdi Orady. Halmurada, indi sözüňizi böljek başlarsınız. Indi şonuň ýaly partiýa hereket häzirem bar. O kimiň barlygy näme däl ýöne şol adamlar şoň akly ýetmeýän bolsa, şonuň diktatoryň gelenligine ýa-da şu diktaturanyň dowamynyň geljegine akly ýetmeýän bolsa, onda çekilsinler ýani. Ýene-dem täzeden meýdana çykmaly däl olar. Haky ýok. Ýüzsüz. Onu koy halk çözsün, onu men näme diýip aýdym. Bizde suwutnama bardy elimizde. Şol häkimeti basyp alanlygyny şol adamlar şuňam aýdyp otyrýarlar. Qurban bolyň häkimeti basyp alanlygy. Ol bir kanun men aýdyp otyryn. 14 ýyl bäri şu gün azatlykda bolsun beýleki. Şol bir kanun häkimeti basyp alan diktator. Niyazım öldürülen adam. Öldürülmesin. Ýöne şoň ölümünden soňra ene öwezgeli atak prezident bolmaly wagtlar. Ýa-şoň wezipesini ýerine edilmedi. Şu soňky dökülen kanlarda şolaryň eli bar bolan bolmaly bolýar-da. Yani men olsam ýok diýip aýdardym ýani. Aýdan 2 adam, 3 adam diýip aýtdyňyz. Ýöne şolaryň galany 99% meniň pikirimçe garşy çykmandyr. Gaýtam şolar gollan bolmaly-da garşy çykmazlygam. Onu olaň özlerinden sorap görmeli, özleri jogap bermeli. Men olaň kellesinde näme pikir bardy şo döwür, näme üçin şular umumy birleşik taşlap gitdiler. Kim sebäp boldy? Bular arasyny öz üçtüniň arasyny kürsü dawasy bolmy? Ya başga bir sebäpleri görem. Ine buyursun halkymyz sorasyn şo zatlary indi bundan soň. Halk sorusy näme üçin men ona jogap bermeli orol üçin? Men aýdýan bolur ýagdy. Eger şol 2007-nji ýylyň ýanwarynda şo 3 tane oppozisiýon topar, bir çukura tüýkur. Biz ýurda barjak, biz şol saýlawlara gatnaşsak, ýerde pen bolsa Ýewropa Saýygy bize kömek ederdi Türkmenistany barmagy. Ýöne şol edilmedi. Ýöne munyň üstüne bir zat goşan. Şo edilmenden soňra da biz 3 bolup kulyp men famil üçimiz arda ýap biz Türkmenistana dolanjak. Bize ýurda dolanmagy ursat berindik. Şo ardanym ertip Türkmenistanyň Awstriýa döwletiniň ilçihanasyna beýanady ertip bolşup berdi.
Men bir yerde son kopyasam mal sokatlar. Eger tapıp bilsem arşivimde yanmadık bolsa. Edilli yani bolmajak bolsa halkymyň maňlaýynyň garalygy. Bir topar yerde adamın eden ters hareketi netijesinde de diktaturanyň ömrü zordurly. Ine gynanýanlarym şol. Sen aýdýan bir hakykat bar, olam azy. Elbetde şol 7-nji ýylyň bäri 20-nji ýyla çeli bir güne ölen adamyň gönüden günäsi bolmasa da ölümini diýmek şu edilen ters ýalňyş netijesinden şular ýal tragediýa emele geldi. Şonun boyun almak gerek. Şol edilen. Yok, olardan hasap sorulmaly ökmen suratda. Yok, onu hak biler, men hasapçı däl berdi. Men edilen işe diýen, men taryhyň şaýady ýöne men şo taýda özeden hereketleme jogap berip bilýän ýa eden hereketleme aýdyp bilýän halkyň. Ýöne olar näme üçin şu hereketi etdi? Şu neçeli hiç kimden jogap ýok. Aýsynlar Kulife yamallyk etjek bolup etdiler. Son prezident bolmasyn diýip etdiler. Ya başga sebeplere göre çykyp gitdiler umum oppozisiýa hatyny. O taýda Abdukullanyň başga adam kene. Bir topar adam şu koalisiýa girip otyrdy. Şu türkmen oppozisiýasynyň içinde. Deme Araňyzda mene ýokdum. Yok sen yok. Sen günäň götürjekler. Ýöne şol Respublikan partiýany dörederilen biýrem sen näse para? Ben özüm döretdim o. Ana bolup durdy. O bir ýyldan soň nemesi çalışmalydylar. O da çalışmady. Benim onu haýyrny görüň diýdim därin. Ýolbaşçy çalışmaly. İşim bilen oldum. Yolbaşçysy mı çalışmaly diýdiler? Yani gurulandım. Bir her ýylla ýolbaşçy çalışyp durmaly da. Näme? Näme ustawyna şonda Ustawyna şonuň ýaly bar. O partiýaň hemme zadyny biz özümüz etdik. Paraga dikimiz var. Paýtyna çenli, nemelerine çenli. Onu ýaşyly höküminde de hanam taýladyk. Sen bol bir ýyldan her ýylla ütkap durmaly. Şonuň ýylyna ustawyna ýazylgydyr. Onun bir ýyl geçdi, nebeden ok, onun dawalaşyp görmek biziň nemämiz däl. Bir ýyl geçen soň ustawa göre hereket etmedi, aýrylmady. O deme başy taýdanlyp durmaly her ýylla. Onun şeýdip sawollydyk, partiýada sen onun bir adamyň partiýasydyr, şuňa çenlen. O zatlar hiç biz o zatlara näme edip göremiz ok, ünten beremiz ok partiýaňyza özüňden hoş bolsun. Şu ýagdaýy edeni işiňde Almurad abi biraz näme etdim de gaharlanan ýalyk boldum ýöne. Häzirki bolan zatlar şol wagt iň azyndan öňe alınmasa da bir täsiri bolup bilerdi şo wagt ediljek hereketler bilen. Elbette. Ýöne edilmendir de. Yok edilen ha. Şu edilen bolsa karşılık durulan bolsa şonu bugüne yetmellerle de. Düşýärmi? Men şon üçin aýdyp gelýän. 2007-nji ýylyň bolly Türkmenistanyň oppozisiýasy ýok, oppozisionerlerim ýok diýip halkyň öňüne çykyp men ana Azatlyk radiosyny galdyrsynlar, arxiwi çykarsynlar men ählaýdym. Ýok şol. Bolan bolsa onu göresinler de diktator. Şon tumşugyna urulmansyň şuwuna geldiğine gurban boly. Düşen halkı şuwuna düşürdi. Şu günne şu taýaklanyp ýenşilenip durulan bolsa niýas beýaly. Dünýä metbugatynyň öňünde. Belki bu günlere düşmesek de düşmezdi. Halkam ansız galdy. Hemme ýerde dymyşlyk. Näme ben ondan bir irrak taryh aýdyp beren. Yani kemine. Şu men opozisiýaň lider diýen adamlar vardır. Şol hemmeti bir ýerdedi. Onun Avdağa vardı, Söyünuf var. Yanlışmasam Halmurat'tan oyunlu olmalı. Ya bu dinleme. 1999 ýyly ya birinji. Siz diýdim. Siz diýdim, ýaşullar diýdim. Ben prezident boljak gelliň diýdim. 3 ýylda diýdim şonu ütkötüp bereli. Erkek galak men boljak gel diýip bilin diýdim, ine adamlar otyr. Men şo kürsü üçin dawa edemok. O şo wezipe maňa gerekken men watan nawama diýip aýdym diýdim. Yani oturuyorum 3 ýylda şonu ütkötüp bereli.
Birem deyip bilmedi şonu. Ana şondan soň men töwürme aldırdım. Men opozisyoner diýilen hemme jetinden. Ol Respublikan Partiýasyndan 2002-nji ýyl nemeden soň bular terörist diýip alyp ýatyp barýarlar da. Şonu bir halkara nemetine nemetmek üçin guruldy. O da bir ýa-ni bir ütgeşik bir daha düşün gurulanok da. Şol işi bir edaraň adynyň etmeli. Şol te deme şonu tuut edýän çek şo partiýa gerekdi. Hem yerde şoň adyna çykyş etdik, demetdik. Mene şo wagt Türkmenistana gitmäge taýlygym gördüm. Şüwetden miýdi bilenem, oğun bilenem urlaşdym. Arkamda durun men gön baryan diýip. Baryan süýtleşelip internetde de hatta kendir demedi. Ne men ne baryan. Maňa ýöne ýanky hukuky nemeni üpçün edin. Gorowy süýtleşmäle de baryan. Başga dadyň nämäňi dua boldy. Aşlyk ıglanam etdim ben, bir 30-40 gün aşlygym etdim. Men baryan ya tüy dedin ya demedin deyip. Hiç ne o tarafının hırı tuttu, ne bu tarafın hırı tuttu. O hırlaram goşok bolýar da. Ana tarihte bu nemeler de badır. Bu da gurulur. Ödem şeyle gurulur. Yine de yankı duşyan yerim men öýüm. Geňdir. Haşawatda. Onun yankı çatırykda Niýazowyň maşiny bilen Kamal men öýümde neme mikroraýonda kwartiram bada. Mir-birde. Şoň men öýümiň ýanyna çatyrykdy. O Kamal'dan bizim Kamal'ımız, Cleveland Kamal'ı. Hem de adı şu bir adamın üstüne de demedim. Beyleklerin burnu anan yerim yok. Ben ne edip yor olun. Başkalarım var ne bizim başkalarımı kırdılar. Yani bu da attan hatavını yuvaş doğrar bugün. Sapara. Men anlamadım şonda. Televizyonda bu görkezde sapara. Ay da görkezler ýöne 25 ýyl 30 ýyl şoň nemetini çekip gelýär. Oň üstüne de ýanky çökmedem üstüne. Yama kemine sen aýdýan da halmyrada gaharlanmam. Men gaharlanamam. Men janym ýany baýdy. Şo döwür, şu işlerde düzeltmäge mümkinçilik bardy. Bir kuştan adamın 100 dönlerine bilen ine gidip yatan 4 milyon 5 milyon halkın ıkbalı başka tarafı gitti. Bak Hamrada benim şu aklıma geldi de. Şu atlara canım yanıyor. Şu da düzelen olsa halkım böyle yaşamadı. Bizim bu devletlerde buğz yaslanıp yatmazdı. Ben şuna açık böyle. Vazifesem kavur olsun. Şu ellemle şu devlette men özüme gerek durmuşu kurup bilen bolsam, näme üçin men o devlete ýyzma baranda kurup bilmeli, hökmen men wezipede oturmalym. Bir watan, toprak, bir enata, bir doğan arnaş diýilen düşünje bar. Şu zatlary bir ýyzerlik, gan ýyzerliýan kadip bir topar adam diňe şol diňe wezipe ýa şöhrat şol ýardaty kowulaşy bilen bäşgürlük dünýäde men düşünüp bilemem. Bolýan zatlar. Men gaharym ýok kemine. Men janym meni aňyrdy gaýnap. Ana şu halkımız gırılıp yattı. Hiç kimin azarına da değil. Günün esada öyle koronavirüs. Ne için son gurrun edilen akta birak gıybat edildi. Men şu zatlara ünsümüz anrik berin diyenler. Şolum edilen ak. Taparağın esada da kaytalavay diye kimin hatiratını, nemen hatiratını birleşeldi. Wagt janna gollu. O biz görüp görmedimiz çykdy 30 ýylly birleşýärlerim, birleşip soň ýeňsäňden pyçak urýarlarym, ýa garada oturup el çarpýarlarym, ýa kim ýeňse şo tarapa ýykylýarlarym, ýa bu owan başytynyň owan başyty gaty hygrýa ýa çygyrýa diýip bugün bärde bolsa erti o tap ılgak gidýärlerim görüp görmedimiz çykdy. Bu dünýede görmedimiz galmady.
Yeni bolan halka bolýar soňunda. O halka bol, aşo halkyň içinde de biziň hem doganlaryň nasıl hem ýakylamy da oturdy. Ezer çekýän ýene şolar biz üçin şu biziň siýasatymyz üçin doganlaryň nasıl ezer çekip oturdy. Diýsin dilini gysyp hiç ýerde aýtman şunu. Ýagyp ýüpek geýene da olar hok otaýdy. Neme kelmine Bolşumyzdan şeýlere. iýlen gahrman bolup orta çykam zok. Bu näme bolýanyny görüp oturýar da. Onu şoňa çydap onu gödüňine tutup edýär. Sapara göze görünüp dur da şol oyun halkın üstünde Gaýtalanýar. Daşky güýçleriň oýnaýany oyunu entegem oynalyp dur. Ve şonuň üstüne örtjek bolýarlar we başga birini düşman görkezýärler. Ola görünýär. Bolýarmyş. Meselen belli bir sözler ulanýarlar. Yani aslında problema yani daşky güýçlerde dur. Ya şonlaryň ünsüň bölýändirler beýle. Şondan ünsüň bölýärler owa. Ve daşky güýçlerim näme diýär? Öz içinden dönükleri vatan haýynlaryny saýlap alýarlar. Olar nemeden bolýar, jurnalistdan bolýar, opozisiýada bolýar ekeni gördük. Ya şular şu taýda gutaraýaly. Kän uzun bolsa-da gyzykly bolmaýar. Bolýar sawol gilleşler kemine sawol halmara da ağzınıza sağlık. Sapara. Erdar edip sawol. Eldeşler sizinden kulağınıza sağlık. Gözünüze sağlık. Tom dowam eder bu zatları.